müňlerçe bozgun Serbiýanyň içi bilen Wenger serhetine çenli tüýüşmegiň dowam etdirýär. Gyzyl Haç guramasynyň işgärler Serbiýanyň Wengriýa barýan demir ýolunyň urunnaky soňky şäheri Kanjidada insan perwerçilik kömeklerini teklip edýärler. 28 awgustda serhetden Ýewropa Birleşigine 3,5 müň adam bir günnäki rekord derejedäki bozgun geçdi. Wenger häkimetleri serhetiň boyuny 174 kilometrlik tikenli Sim haýatyny 31 awgustda çenli çekip gutarmak isleýärler. Serbiýa we Makedoniýa Ýewropa Birleşiginiň liderlerini migrantlaryň Ýewropa dökülmegi meselesini çözmekde başga bir strategiýalary işläp düzmäge çagyrýarlar. Pakistanly protestçiler Peşawarda iki ýurdun serhetçiler Kaşmirde bir-birine ok atyp iki tarapdan 9 sany adam öldürüp 60 çemet adam yaralanlaryndan 2 gün soň Hindi baýdaklaryny otlap protest geçirdiler. Protestçiler Islam Cemaat Partiýasynyň ýaşlar ganatynyň agdalary bolup, egerde serhet zorluklaryny besetmese Hindistan bilen uruşmaga çagyrdylar. Hindistan Kaşmir regionunyň bölünmegine getiren uruşyň 50 ýyllygyny belläände bolan çaknaşykda iki tarap hem bir-birini aýplaýar. Kazakstanyň ekologiýa toparynyň agdalary paýtagyt Astanada ortaýatyň Kazakstanyň Baykonur kosmodromundan soňky atan raketalar sebäpli protest aksiýasyny urnadylar. Aktivistler maýda atılan raketadan uçuş wagty ýangyş dökülenligini, beýleki ýykylan raketanyň bolsa daşky urşawa esli ýan ýetirenligini aýdýarlar. Käbirleri tasdik bolmasa hem bu ýagdaýlaryň Kazakstanyň saýgaklarynyň gyrylmagyna getirýänligini öňe sürýär. Bu protest polisiýanyň berk daramagy we aktivistleriň tutsak edilmegi bilen soňlandy. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.